Assalamu alaikum hormatly agalalarym. Garaşda Baky tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şugun Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Balkyn welaýatyna iş saparnama aşyrdy. Ýer bilen hormatly prezidentimiz Balkyn welaýatyna uğramak üçin paýtagtymyň halkara howa mendiline geldi. Hormatly prezidentimiz ýer bilen paýtagtymyň halkara howa mendiline gelip, bu ýerden iş sapar bilen Balkyn welaýatyna tarap ugrady. Biraz salamdan hormatly prezidentimiziň uçary Türkmenbaş şäheriniň halkara howa mendiline gelip gönni. Bu ýerde döwlet başlarymyzy resmi adamlar garşadylar. Soňra hormatly prezidentimiz Awada Milli Täýagatçylyk dowlagyny Ministrler Kabinetiniň göçme mejlisine geçirdi we kesellerin gaýramana garşy görüşýän adatdan nişar toparyň göçme mejlisine gatnaşdy. Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň göçme mejlisiniň gün tertibini elan edip, ilki bilen hatabat bermek üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier ähli toplumlarda we sewitlerde durnukly üpsün etmek boýunça görülýän çäreler hemde döwlet mali feriştelerini netijeli ulanmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. 2023-nji ýyl üçin döwlet büdjetini taýýarlamak hatabatyň aýratyn meselesi boldy. Häzirki wagtda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuşyk ykdysadydan ösdürmegiň maksatnamasyna belirlenen wezipeler nazara almak bilen döwlet büdjetiniň üstünde işlenýär. Ýetaty maliýe mailnamasy bilen birlikde Türkmenistanyň durmuşyk ykdysadydan ösdürmegiň esasy gurularynyň we maýy oý maksatnamasynyň taslamalaryny işläp dönmek gözüňde tutulýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, döwlet büdjetiniň tasamasy işlenip düzülýärni, onuň ähli maddalarynyň üstüne içgin işlemegiň wajypdygyny öňçekdi. Şonuň bilen baglykda durmuş lugamy maliýeleşdirmäge, şol sanyny bilim we saglyk goruşluglaryny üstürmäge, wähmet haklarynyň möçürleriniň ýokarlandyrylmagyna gönükdirilen çykdaşlaryň artdyrylmagyna aýratyn üns bermek zerurdur diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başlarymyz şeýle hem Mali we Ykdysadyýet ministrligi tarapyndan her bir ministrlik, puwduklyň dolanyş idarasy, wilayatlanyň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri bilen birlikde döwlet büdjetiniň serişleriniň gödüňe tutulýan möçürleriniň seljerilmeginiň wajypdygyny belledi we bu wagtda degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow Türkmenbaşdaky neft gaýtan işleýän zawodlar toplamynyň kenar toplaýjy ýükleýjy neft kärhanasyna neft we neft önümleri goýulýan 3-nji gäm durulgy deskatyny gurmak boýunça arnyp barýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň neft gas senatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çenli urçun maksatnamasyny laýyklykda ýakyn geljekde Türkmenbaşdaky neft gaýtan işleýän zawodlar toplamyny täze tehnologik deskalaryň bir näçesini gurmak meýilleşdirildi diýip belledi. Şunun bilen baglykda neft himiýa toplamyna ugradylýan çyg neftiň möçürlerini artdyrmaga, tewitiň iri nefti gaýtan işleýän kärhanasynyň çykarýan önümlerini, ýurdumyzyň we daşar döwletleriň tarpejlerini öz wagtyna iýermegini üpsün etmäge aýratyn üns bermeliler diýip döwlet başlygy belledi we degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew adyk ulgamynyň üpsünçiligini berkitmek we bugda ýorgony taýýarlyk görmek ugruna alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýakynda badalga beriljek gallur mögsüm barada aýtmak bilen uruk mögsümini guramaçykly geçirmek meselelerini ünsçekdi. Ýetatsat ekrançylaryň ihlasy zähmeti bilen ýetişdirilen bugdoý hasylyny diňe bir ýygnap almak däl, eýsem hasylyň ýetkisiz daşalmagy, mundan meýlek saklanmagy barada alada etmek möhümdir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başlarymyz göýgör çalynan gowatça, göýök we bakçy önümlerini de ýokary ýylly agrotehnika idegin edilmegini üpsün etmek babatda degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentime de Türkmenistanyň 2021-nji ýylyň galluragyny guramaçykly geçirmek boýunça çäreler hakyna karary gol çekip, resmi namadan gelip çykan wezipeleri öz wagtynda çözülmegini üpsün etmek babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durdulyýew döwlet başlarymyzyň uzal beren tapşyryklarynyň ýerine getirilişi, paýtagtymyz Aşgabatyň 140 ýyllyk münasibetli geçiriljek çäreleri taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça paýtagtymyzda ösdürmek ugruna işlenip taýýarlanan mailnama laýyklykda täze ýaşaýyş toplamlaryny gurmak, ular hereket edýän inženerçilik tehnik kommunikasiýalaryň durkuny täzelemek, ýol ulug düzümli ösdürmek, ýurdumyzyň baş şäherini bagy bostanly urmak boýunça alalaşykly işler alınıp barylýar. Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllyk münasibetli dawaralary we çärelери ýokary derejede geçirmek hakynda mailnama laýyklykda 24-nji 25-nji maýda Söwda Senaty darasynda Ak şäherim Aşgabat adly 20-nji köpürli sergini hemde onuň çäklerini dizaýnerleriň arasynda binagarlyk bäsejini geçirmek maksat edilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýüňde boljak senäniň Aşgabatyň 140 ýyllygynyň möhüm ähmiýetini bellemek bilen şanly tenagabatlanan ähli çäreleri ýokary guramaçyk derejesinde geçirmek üçin ähli şertleri üpsün etmegi tapşyrdy.
Bellenşäli bir çäreler ilkinji nowatda Akşekerim Aşgabat adly her il geçirilýän köpürli sergi, durmuşa geçirilýän giňgerimli şäher bolşuk maksatnamasynyň üstünliklerini, paýtagtymyzda ýaşamak üçin dünýäniň iň oňudan we oňuly şäherleriň birine öwürmek boýunça alınıp barýan uly işleri ýüze çykarmalylar. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Üwedow Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherine ulug we aratnaşyk buduklarynyň işgali üçin ýetlenilen ýaşaýyş çay toplamynyň gurulşygy barada hatabat berdi. Vice-premier Türkmenistanyň prezidentiniň 2019-2025-nji ýyllarda ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyna laýyklykda ähli vilayatlarda şol sanyna Türkmenbaş şäherine ulug we aratnaşyk buduklarynyň hünärmenleri üçin ýokary amatlygy bolan we ýanyşyk ýerlere abadanlaşdyrylan ýaşaýyş çaýlarynyň gurulşyklarynyň meýilleşdirilenigi barada habar berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýaşaýyş çaýlarynyň gurulşygynyň durmuş maksaty desgalar hemde beýleki degişli düzümler bilen birlikde bina edilmeginiň ýurdumyzyň şäherlerini we owlaryny abadanlaşdyrmak boýunça taslamlary bildirýän esasy talapdygyny ünsjekdi. Döwlet başlarymyň belleşýäli ýaşaýyş çaýlarynyň ähli otaglary döwrewap abadanlaşdyrylmalylar hemde häzirki zaman enjamlar we durmuş teňkeler bilen üpçünçligini möhüm ünsürilmeliler. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Glejew ýurdumyzyň bilim ministrligi tarapyndan kompýuterler satyn almak hemde ýurdumyzyň eksport garytlaryny öňdürjülere golluk bermek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Vice-premier Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan şu okuw ýylyna 1-nji sinpa kabul edilýän okuwçylara gowşurmak maksady bilen ýurdumyzda öňdürilýän bilimli nişanly okuwçy kompýuterleriniň tinigden geçirilendigini hemde olaryň hil standartlaryna, çağılar üçin saglyk goruş talaplaryna laýyk gelýänligi we bu wagtda degişli kepilnamalaryň alynanyny barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda döwlet başçylygynyň garamagyna Türkmenistanyň bilim ministrliginiň kompýuterler satyn almak hakynda kararyň taslamasy ödürlenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda kompýuter öňçüligi boýunça täze pudugyň döremeginiň sanly ykdysadyty ösürmek, ykdysadýetimiziň özümizde öndürilen maglumat tehnologiýalaryny bolan isleglerini üpçün etmek bilen bagly aýratyn möhüm wezipäni amala aşyrmakda ähmiýetligini bellädi. Döwlet başçylygymyz 1-nji sinp okuwçylar üçin ýetlenilen ýörüýti multimedia okuw gollanmalaryny taýýarlamagyň wajypdygyny öňçekip, bu gurun okutmagyň usuliýetini kämilleşdirmekde ähmiýetligini aýtdy. Hormat prezidentime de degişli karary gol çekdi we onu kefitlenen wezipeleriň ýerine ýetirmegini üpçün etmek bagtda vice-premiere anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Mehmedowa Konstitusiýa we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň gününe başlanýan bayramçyk şäherlerine taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Paýtagtymyzda hemde ýurdumyzyň wilayatlaryna dörli şäherleriň geçirilmegi meýilleşdirildi. Olarda halkymyzyň diýip desurlary, şeýlekem Türkmenistanyň medeniýeti we sunudylgyny ösürmekdäki häzirki döwürde galanan üstünlikleri beýany tapar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, çoňur watançylyk käýfiýetli büýük bayramyň ähmiýetini ünsjekip, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň günü münasibetli dawaralaryň ýurdumyzyň ähli şäherlerine we owalaryna geçirilip, halkymyzyň asyrlardan aşyp gelýän insanperwerlik, paragatçylyk dörejilik, dostanylyk we mihmançyllyk täpleriniň nişanyna ügürilmelidigini belledi. Hemde vice-premiere anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Gelin Ýazyw döwlet başçylygynyň garamagyna Türkmenistanyň ýylatyň keselleri garşy görüşmek ukybyny ýoklandyrmak boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnamasyny hemde ony amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli çäreleriň meýilnamasyny tasdiklamak hakyndaky kararyň taslamasyny ödürledi. Halkyň saglygyny goramak, ýurdun durnukly ykdysady üçin esaslaryny döretmek, halkyň ýokary durmuş derejesini gazanmak, milletiň genofonduny berkitmek we ösürmek milli maksatnamanyň esasy maksady we wezipeler bolup durýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýylatyň keselleri garşy görüşmek ukybyny ýoklandyrmak boýunça geçirilýän işleriň möhümdigini belledi. Bu işler dünýäni gurşap bilen koronavirus pandemiýasy bilen bagly ýagdaýy nazaralanyňda aýratyn zerur bolup durýar. Hormat prezidentime de häzirki wagtda ýylat üçin maglumatlary işläp taýýarlamak we ýaýratmak boýunça geçirilýän ýöňnal çäreleriň ähmiýetiniň ulydygyny belledi. Şol çäreleriň ataryna düşünür sanitariýa bilim işleri geňden geçirilmeliler. Şeýlekem şahsy arasaçyk düzgünlerini wagt etmek hemde sagdyn durmuş ýölgesine alyp barmak boýunça işler güýçlendirilmeliler diýip döwlet başçylygymyz vice-premiere degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Daşary işler ministri Meredow Hytaý Halk Respublikasynyň Siýan şäherine bolan iş saparynyň netijeleri barada hatabat berdi. Onuň çäklerine Türkmenistanyň wekiliýeti döwlet başçylygynyň tapşyrygy boýunça Merkezi Aziýa Hytaý görnüşine geçirilen daşar syýasat idaralarynyň ýol başlarynyň ikinji duşugyna gatnaşdy. Onuň gün tertibine syýasy diplomatik ugur boýunça özara gatnaşyklaryň, şeýlekem sowda ykdysady we medeni insanperwer ugurlardaky hyzmatdaşlygyň giň meseleleri gerdirildi. Koronavirus ýokynjyna garşy görüş we lukmançylyk, saglyk goruşly mugurlar boýunça özara gatnaşyklary işleňişdirmek meseleleri giňden ara alınıp maslahatlaşyldy.
Duşun başyna Türkmenistanyň ähli umumy energetika, ulug we ekologiýa hukuklygyny üpsün etmek boýunça öňe sürýän başlangyçlar barada aýdyldy. Şeýle hem tewit we iklim ähmiýetli esasy urlar boýunça ulug üssaşy gatnawlaryny ösdürmegiň wajypdygy bellenildi. Ýurdumyzyň uluglygy boýunça özara gatnaşyklara we durnukly sewda hyzmatdaşlarynyň üpsün edilmegine, şol sanyna Merkezi Aziýanyň ulug üssaşy mümkinçilikleriniň doly amala aşyrylmagyna munun meýlekde gollug bermäge gyzyklanýanyny bellenildi. Hatay Halk Respublikasyna bolan saparyň çäklerini Türkmenistanyň wekiliýetiniň agzalarynyň Hataýyň degişli ministrlikleriniň we hukuklaryň durunuş idaralarynyň wekilleri bilen iki taraplaryň duşuklary boldy. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Hatay Halk Respublikasy bilen ähli urlar boýunça netijeli gatnaşyklary munun meýlekde pogtrandyrmak boýunça iýdigderli işleri alyp barmagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Topçulyk Geňeşiniň sekretary Amanow gözegçi edýän düzümlerindäki işleriň ýagdaýy, hormatly prezidentimiň udal beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Şeýlekem harby we hukuk goraýjy idaralar tarapyndan Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyny hemde watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygyny bayram etmäge görülen taýýarlyk barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzyň baş şäheriniň 140 ýyllygynyň hemde garaşdyrylmamyzyň şanly 30 ýyllygynyň hormatyna geçiriljek şäherleri taýýarlyk görmek meseleleri barada dur geçmek bilen öňümüzdäki davralaryň we harby ýürüýüşiň ýokary guramaçlyk derejesine üpsün etmek babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedow döwlet başlarymyzyň degişli buýrugyna laýyklykda Türkmenistanyň wekiliýetiniň Hatay Halk Respublikasyna amala aşan iş saparynyň jemleri barada hatabat berdi. Taparyň birinji güni Siýan şäherine Hatay Halk Respublikasynyň Döwlet Geňeşiniň agzasy Daşary işler ministri bilen duşup geçirildi. Onuň dowamyna Türkmenistanyň prezidenti bilen Hatay Halk Respublikasynyň başlygynyň arasynda ýakyny geçirilen telefon arkaly söhbetleşiň barşynda taraplaryň Türkmen-Hatay gatnaşyklaryny hasa giňeltmäge gyzyklanmalar bellenildi. Taraplar ulug ara gatnaşyk sewda we beýleki gomlarda hyzmatdaşyk ösdürmek boýunça pikir alşyp, däbi urulan medeni insan-perwer hyzmatdaşygyny ilerletmek meselelerini üns berdiler. Hyzmatdaşyk boýunça hökümet ara Türkmen-Hatay komitetine başlyk edijileriň 11-nji maýda geçirilen duşugynyň netijeleri barada hem hatabat berildi. Duşuň barşynda strategiýa ýetleri bolan iki taraplaryň gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we geljeki urlary ara alyp maslahatlaşyldy. Şunda sewda ykdysady urlardaky özara gatnaşyklara möhüm üns berildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Türkmen-Hatay hyzmatdaşlygynyň dürli pudoklary boýunça ägir türlü mümkinçilikleriniň bardygyny belledi. Hökümet ara we pudogara derejelerindäki iýdigderli gatnaşyklary ösdürmek iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň sagaşykly ösdürmeginiň möhüm şerti bolup durýar. Bular barada aýtmak bilen döwlet başlarymyzy vice-premieri ýokary gözegçilik idarasynyň başlygyna degişli işleri ýerine ýetirmek boýunça anyk tapşyryklar berdi. Soňra Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mämmedow ýurdumyzyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça Milli Parlamentiň alyp barýan işleriniň netijeleri barada habar berdi. Häzirki wagtda Milli Geňeşiň mejlisiniň nowatdaky maslahatyna taýýarlyk görülýär. Onuň barşynda halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesini ýokarlandyrmagy, döwlet hususy hyzmatdaşlygy kadalaşdyrmagy gönükdirilen kanunlaryň tassamalaryny hemde firmalaryň atlary we Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygyna ýubiley medalyny döretmek bilen bagly resmi namalary ara alyp maslahatlaşmak we kabul etmek meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentime de döwletimiziň hukuk etaatlaryny mundan meýlekde kämilleşdirmek, raýat institutlaryny we demokratik gymmatlyklary pogtlandyrmak boýunça alınıp bolýan işiň ören wajypdygyny belledi. Hormatly prezidentime de Milli Geňeşiň mejlisiniň kanun çykaryjyk işiniň jemgyýetiň bähfitlerini gönükdirilendigini bellep, halkyň saýlanlarynyň esasy wezipesiniň tutuş ýylatyň bähfitlerini wekilçilik etmekden, kanunlaryň tassamalaryna döwletimiziň durmuş barada ilertilýän urlaryny beýan etmekden ibaratdygyny aýtdy. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew halk maslahatynyň işini talaba laýyk alyp barmak, ýöňde boljak şanly senleri degişli derejede daglandyrmak ugruna ýerine ýetirilýän işler barada maglumatlar berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan bayramçylyk şäherleriniň guramaçylyk ýagdaýyny üns çekip, şanly senleri nasip etdiği gurulýan davralaryň häzirki zaman talaplaryna laýyk derejede geçirilmelidigini belledi. Tutuş halkymyzyň gatnaşmagyna ýaýwanlandyrylýan şäherleriň ýokary guramaçylyk derejesi üpsün edilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Ministrler Kabinetiniň göçme mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garalyp, ular boýunça degişli çözükler kabul edildi. Soňra ketellerin gaýramagyna garşy görüşýän adatdan naşar toparyň göçme mejlisi geçirildi. Oňa hormatly prezidentimiz gatnaşdy. Ketellerin gaýramagyna garşy görüşýän adatdan naşar toparyň göçme mejlisinde ilki bilen ýurdumyzyň döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Ögedew häzirki döwürde dünýäde emele gelen çyrşyrly ýagdaýy nazara alyp, gullugyň işini hasy kämilleşdirmek, oňa dünýäniň özüň tejribesini ornaşdyrmak we sanly tehnologiýalaryň mümkinçiliklerini netijeli peýda etmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Tomutky din jarş mövsüminde gulluk tarapyndan ýürüýti toparyň döredilip, onuň awada milli syýagatçyklygynda orduş tüzümler bilen birlikde degişli işleri geçirmeligini tapşyrdy. Raýatlaryň ygtyýarlyklaryny kepillendirýän resmi namalaryň düzgüne laýyk bolmagyny üpçün etmek meselelerini mühim ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu işleri bir gödökçülükde saklamak babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra içeri işleri ministri Çakyýew ýolbaşyk edýän düzümlerini din jarş mövsümine görülen taýýarlyk işleri, dünýäde emele gelen ýagdaý we onuň yaramaz täsirini öňelmek boýunça ugurduş gulluklaryň alyp barýan işleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, din jarş mövsümi döwründe adamlaryň ygtyýarlyklaryny tasdiklayan resmi namalaryň bolmagy, uluglaryň kada laýyk hereketiniň we ýanyň howpsuzlygynyň üpçün edilmegi bilen baglanşykly wezipeleriň üren wajypdygyny ünsüçekdi. Şonlukda ketellerin gaýramagynyň öňüni almak, onuň yaramaz täsirini aradan aýyrmak bilen baglanşykly öňüni çärelerine mühim ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bu wagtda degişli tapşyryklar berdi. Soňra Türkmen Howa ýolları agentliginiň başlygy Saburow häzirki döwürde emele gelen ýagdaý we dürli ýokunç keselleriň yaramaz täsirine garşy mundan meýlekde geçirilmeli çäreler boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Tomuz din jarş mövsüminde awada milli syýagatçyklygyny din jarşy guramagyň meýilleşdirilen tertibine laýyklykda goşmaça gatnawlary ýoly goýmak boýunça görülen çäreler barada habar berildi. Ýurdumyzyň halkara howa menzillerine Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Senaty ministrliginiň işgärleri tarapyndan gelip gidýän ýolbaşçylaryň ählisi ýerigderli barlygdan geçirilýär. Şeýlekem ekipaj agdalaryna öňüne sanjymlar geçirilýär. Şonuň ýaly ýolbaşçylaryň ulanmak üçin howa menzilleriniň ähli zallary goruk serişleri bilen üpçün edildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, döwletimiziň pudugy gollamak üçin ähli çäreleri görýändigini, şonuň bilen baglykda raýat aviasiýasynyň işiniň täze şertlere uýgunlaşmagynyň netijeli usullaryny tapmagyň wajypdygyny belledi. Howa menzillerini has netijeli ulanmak, öz wagtyna arasaçylyk we öňelç işlerini guramak, howa gemlerini teň taýdan hyzmat etmek işlerini geçirmek, ýolbaşçylary ýokary hilli hyzmatlary amala aşyrmak, uçuşlaryň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin çäreleri görmek zerurdur diýip hormatly prezidentimiz agentligiň ýolbaşçysyna öňde goýulan wezipeleri çözmek babatda anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz ýokunç keselleriň gaýramagynyň öňüni almakda ysynçykly hyzmatdaşyň zerurdygyny aýdyp, diňe bilelikdäki tagallarlar hemde utgoşukly işler arkaly bu ählimamy howpa garşy görüşmekde oňy netijeleri gazanyp boljakdygyny belledi. Soňra Türkmen Demir ýolları agentliginiň başlygy Atamradow ýolbaşyk edýän gomnaky işleriň ýagdaýy, ýokunç keselleriň gaýramanyna garşy görüşmek boýunça görülen çäreler barada hatabat berdi. Tomuz din jarş mövsüminde awada milli syýagatçyklygyny din jarşy guramagyň meýilleşdirilen tertibine laýyklykda vilayetlerden we Aşgabat şäherinden din jalmaga gitjek raýatlarymyzy demir ýol ulugyny şu ýylyň 1-nji iýunyny başlap her gün Aşgabat Türkmenmaşy Aşgabat ugry boýunça ýürüýti ýolagçy otly gatnawlaryny ýola goýmak meýilleşdirilýär. Demir ýol ulgamyna ýolagçylar gatnadylaryna Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Senaty ministrliginiň döwlet arasaçylyk we ketellerin gaýramanyna garşy görüşmek gullugynyň işgärleri bilen birlikde ýolagçy wagonlaryna we demir ýol menzilleriniň binalaryna hemde beýleki ýerlerde günnelik ýerigderli arasaçylyk we ziýansızlandyryş işleri geçirilýär. Türkmen Demir ýolları agentliginiň awada milli syýagatçyklygyna ýerleşýän Kerwen Sagaldyş din jarş merkezi Tomuz mövsüminde raýatlarymyzy kabul etmek üçin dogry taýýar edildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, demir ýol ulugynyň talaby laýyk işlemini üpçün etmek boýunça wezipeler çözmegiň eler tutulýan ordugyny üns çekip, agentligiň ýol başlygyna degişli tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz häzirki ýagdaýlary nazara almak bilen Türkmen Demir ýolları agentliginiň ýol başlygyna ýolagçylara edilýän hyzmatlaryň gerimli giňeltmäge, din jalmaga gidýän raýatlaryň lukmançyk barlygyndan geçmek bilen bagly wezipeleri çözmäge, jogapkarlyk çemleşmäge degişli görkezmeler berdi. Hemde öňel şäherleriniň ählisini bir gödökçülükde saklamagy tapşyrdy. Soňra Türkmen Awtoyolları agentliginiň başlygy Akmehmedow agentligiň işini döwrebap derejede alyp barmak, Tomuzky din jarş mövsümine taýýarlygyň çäklerini durmuşa geçirilen çäreler hemde ýolagçylara edilýän hyzmatlaryň görnüşlerini artdyrmak, onuň medeniýetini ýokarlandyrmak boýunça amala aşyrylýan işler barada hatabat berdi. Bellenşýäli Tomuzky din jarş mövsüminde awada milli syýagatçyklygyna gelýänlere hüdürlenýän awtolog hyzmatlaryny hasy gowlandyrmak maksady bilen şu döwürde ýolagçy ulaglarynyň täze gatnaw ugurlaryny açmak meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň ýakly günjeklerini, aýratynda awada milli syýagatçyklygyny din jarş mövsümi döwründe ýolagçy ulaglarynyň sazyşlyk hereketiniň ýoly goýulmagynyň möhümdigine ünsüçekdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz ýolagçylaryň, aýratynda din jalmaga gelýänleriň isleglerini öwrenmek,
yürüýte sargatlar esasyna din jalş mögsimini, awazanyň içi we şäherlere uğurlar boýunça awtobuslaryň gatnawlaryny ýola goýmak meselelerini işläp taýýarlamagy tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz ýurdumyzyň saglyk goraş we derman senaty ministri Aman Nepesowa söz berdi. Cumhur hormatlanan belet mertebeli prezidentimiz, berkarar döwletimiň batyarlyk döwründe siziň parasatly ýol başlygyňyzda ýurdumyzyň saglyk goraş ulgamy dünýä derejesinde ötürilýär. Halkara ölçeglerine laýyk gelýän hassahanalar, saglyk merkezleri we öýleri, şifahanalardyr, tagaldyş din jalş merkezleri, hem-de beýleki ýaşaýyş durmuş maksatly deshalar ýygy-derli gurulyp ulanmaga berilýär. İlatymyza ýokary hili saglyk goraş hyzmatlary hödürlenýär. Siziň taýsir tagallalaryňyz bilen ilat arasynda sagdyrmyş kadalar giňden ornaşdyrylýar. Keteleriň öňüni almak, olary ýer ýüze çykarmak, netijeli bejermek we saglyk dikeltmek milli lukmançylygyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz, siziň tapşyryklaryňyzdan uğralyp, Türkmenistanyň kesellerini ýaýramagyna garşy göreşýän adatdandaşlar topar tarapyndan alınıp barlaýan işler barada hasabat bermäge ruhsat etmeňizi ul hormat bilen sizden haýyş edýärin. Arkada prezidentimiz, siziň tapşyryňyza laýyklykda ministrlikler we pudoklaryň dolandyş edaralar bilen bilelikde ýurdumyza ýokanç keselleriniň getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüne almak boýunça meýilnamalaryň işler alınıp barlaýar. Köpçülikden habar beriş terişdeleriň üstülen hem de ilatyň arasynda maşgala lukmanlar tarapyndan sagdyn durmuş ýöregleri keseliň öňüne almak, lukman maslahatlaryny dogry we dürüst berja etmek boýunça wagt netihat işleri giňgerimde alınıp barlaýar. Hormatly prezidentimiz, siziň tagallalaryňyz bilen raýatlar din jalşa gitmedinden öň ýollamany alandan soňra olara ýurdumyzyň welaýatlarynda we Aşgabat şäherinde ketgitlenen ýörüýte ýerlerde, ýagny saglyk öýlerinde COVID-19'a garşy sanjym ediler. Bu işleri guramak üçin derur bolan anyklaýyş we tarpeç terişdeleri ýeterlik mikdarda bolup, olaryň ähtiýaty gordoredildi. Şeýle hem Türkmenistanyň ýeti ýokunç kesele garşy taýýarlygyny we detin çäreleriň görülmegini üçin etmeň meýilnamatyna laýyklykda polimeraz zynjyr reaksiýasynyň enjamlary ýurdumyza gelip gowuşdy. Bu enjamlary Türkmenbaş şäher arasaçylyk we keselleriniň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň barlyk hanatynda gurnamak meýilleşdirilýär. Din jalşa gitmek üçin 18 ýaşdan uly raýatlara COVID-19'a garşy sanjym edilendigi, lukmançylyk gödäwçiliginden we soňky 72 saatyň dowamında COVID-19 test barlaryndan 18 ýaşa çeýli raýatlara bolsa, soňky 72 saatyň dowamında COVID-19 test barlaryndan geçendiklerini tasdiqlayan resminamalar beriler. Awada hyzmat edýän deshalara kabul ediljek işgärler hem belenen tertipde lukmançylyk gödäwçiliginden geçirilip, olardan COVID-19 test barlaklarynyň netijenamasy talap ediler. Häzirki döwürde bu işgärlere COVID-19 ýokunjyna garşy sanjymlar ýerine ýetirildi. Tähaçylyk dolanyň çäginde ilata hyzmat edýän işgärler her 15 gündan çalyşyk görnüşinde işlerler we her çalyşykda COVID-19 test barlagyny geçirmek meýilleşdirilýär. Belent mertebeli prezidentimiz, siziň başlangyçlaryňyň we himayet goldawlaryňyň netijesinde Russiýa Federasiýasyndan 3 görnüşli, Xitay Halk Respublikasyndan bolsa 2 görnüşli waksina ýurdumyza getirildi. Häzirki döwürde ilatymyza sanjym işlerini geçirmek üçin bu waksinalaryň ýeterlik mukdary bar. Hormatly prezidentimiz, Tomsky din jalş döwründe awada milli tähaçylyk dolanyňda din jalmak üçin gelýän raýatlara Türkmenbaş şäheriniň howa, demir ýol we awtomendillerinde beden gyzgylary ölçenýär. Tähaçylyk dolanyňda din jalşy bökdünşi guramak maksady bilen bu dolakda ýerleşýän mehmanhanalaryň, kotejleriň we tagaldyş merkezleriniň her birinde lukmançylyk otaglary, şeýlem ýeti ýokunç kesele guman edilen ýagdaýlarda näýataglar çetleşdirmek üçin izolyatorlar döredildi. Bu otaglar we izolyatorlar zerur bolan derman we saglyk goraş maksatly terişdeler bilen üçin edilip, olarda tejribeli lukmanlaryň nowaçylygy guralar. Derurluk ýüze çykanda gaýra bolmasy lukmançylyk hyzmatlary bilen üçin etmek üçin lukmançylyk nokady döredilip, oňa tiýip kömek awtology berkidiler. Hem de onuň işi gije gündüzleýin ýola goýular. Din jalşma ötümi
döwründe tiýakaçylyk bolondaky dethalarda 30 lukman, 30 şepawy diýeti we 12 sanitar lukmanlary saglyk goraş hyzmatlaryny amala aşyrar. Hormatly prezidentimiz, sizin tawşyňyza laýyklykda din jaş döwründe ýeti ökün soğuklama keseline guman edilen adamlar awada etrafynda ýerleşýän, odal hereket edýän karantin merkezine gödöwçilik etmek üçin ýerleşdiriler. Awada ýerleşýän dethalarda we olaryň daş töwerinde dezinfeksiýa we deratizasiýa işleri ýygderli geçirilýär. Bu dethalarda nahyrhanalarda, waşhanalarda jemgyýetçilik imitiniň guruluşuna, imit önlerinin hiline, howpsuzlygyna we saklanyşyna ýygderli gödöwçilik ediler. Hadar deňdiriň suwunyň ekologiýa we sanitariýa epidemiologiýa ýagdaýyna, Zolong çäğinde ýerleşýän agyz suw tüýjüdüji dethada, onuň arataçylyk gorag dolagynda, şeýlen beýlik dethalarda we deňdiň kenar ýakyz suwa düşülýän we dinjalýan zolagynda arataçylyk ýagdaýlaryna bir tehlik gödöwçilik amala aşyrlar. Deňdiň türkmen kenarynyň bellenen nokatlarynyň suwuň, toprağın we howanyň barlyklary meýilnamalaryň esasy geçirilip durlar. Hormatly prezidentimiz, Tomuzga din jaş döwründe raýatlarynyň saglygyny diketmekleri üçin ýurdumyň şifahanalary doly taýýar edildi. Itlendik şifahanada saglygyny diketmek isleýän raýata ýaşaýan ýeri boýunça saglyk öýünden berilýän şifahana depderçesi şeýlem raýatyň saglyk ýagdaýy baradaky kepilnama zerurdur. Awada şifahanasynda saglygy diketmek üçin bolsa, goşmaçy COVID-19 ýokunjyna garşy tanjym edilendigi barada kepilnama esasynda şifahana barmagy, onda bolmagy hem dol ygtyar berilýär. Arkada prezidentimiz, sizin tawşyryklaryňyzdan uğranıp, çağalar sagaldyş we din jaş merkezleriniň tomuzky din jaş möhütümine taýýarlygyny anyklamak üçin topar döredilip, gödöwçilik işleri amala aşyryldy. Şunuň bilen baglykda bu merkezlerde tomuzky din jaş möhütümine görülen taýýarlygyň çäklerinde toplumlaryň öňnaş şäherlerini geçirmek hem meýilleşdirilýär. Şol sanda ähli sagaldyş we din jaş merkezlerinde ýanlandyryş işlerini geçirmek, binalaryň içinde her gün 2-3 wagtyny üzerlik tütetmek we otoglary ýelejer etmek, zirde beýligini alýan nokatlary her gün aratalap durmak we olary ýanlandyrmak, din jaş merkezlerinde geçirilýän şäherlerde ketgitlenen howpsuz aralygy saklamagy berjay etmek, çağlaryň beden gyzygyny ýygderli galtaşykda ölçemek. Bu merkezleriň işgärlerini koronavirus ýokunjyna garşy sanjym ýerine ýetirmek hem gödöňünde tutulýar. Tomuzky din jaş möhütünde öňnaş şäherlerini Türkmenistanyň keselleriniň ýaýramagyna garşy göreşýän adatdan daşar topar tarapyndan kabul edilen çögütler berjay etmek arkaly amala aşyrmak gödöňünde tutulýar. Arkada prezidentimiz, şunuň bilen baglykda raýatlarynyň berk bedeli sagdyn bolmaklaryny gazanmak, kesellere garşy göreşmek ukybyny ýokarlandyrmak we tomuz döwründe awadan bilen tiýakaçylyk bolagynda beýlik şifahanalarda we çağlar din jaş merkezlerinde din jaş gurmak barada beren tawşyklaryny gyşarnykly ýerine ýetirjekdigimiz baradaky inandyrmalarymyzy kabul etmeňizi ul hormat bilen sizden haýyş edýär. Ilatymyň saglygyny goramak, saglyk goraş ulgamy dünýä ülgülerini laýyklykda ötürmek uğrunda edýän atalyk alatalaryňyz üçin hormatly prezidentimiz size çäkli sag bolsunlar aýdýar. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, mertebeňiz belent bolsun. Arkada prezidentimiz. Hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyra güldönüp, kabul edilen saglyk döwlet maksatnamamyza laýyklykda ýurdumyzyň saglyk goraşylgyny döwrüň talaplaryna görä döwrewap ýagdaýa getirilýär. Şeýlekem dürli ýokunç ketelleriniň öňüne almak, olary ýüze çykarmak we bejermek işleri toplumlaryň esasy kämilleşdirilýär diýip belledi. Biziň ýurdumyzda bu ýurda beýleki döwletler bilen hemişe tejribe alyp durýar. Birleşen Milletler Guramasy, onuň ýürütülişdirilen agentlikleri we bütün dünýä saglyk goraş guramasy bilen asynjykly hyzmatdaşlyk edýär. Saglyk goraş boýunça geçirilýän ähli halkara çärelerine gatnaşýar diýip döwlet başçyny aýtdy. Ýeti öýkün sowuklama keseliniň güze çykan ilkinji günlerini başlap, ýurdumyzyň hökümeti bu howply ýokunça garşy göreşi aýratyn jogapkärçilikli we hemme taraplaryň oýlanjykly çemeleşenini belläp, hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ministrlikleriniň we puwdak idaralarynyň aýratyn saglyk goraşlygymynyň işi öz wagtyny bu täze howpa garşy gönükdirlendigini aýtdy. Bu ýokunjyň ähli mumy häsiýeti hem de dünýäniň ähli döwletlerine ýaramaz täsiri gödüňne tutulyp, ýurdumyzda keselleriň ýaýramanyň garşysyna göreşýän adatdan şol topar döredildi. Toparyň mejlisleri her hepde geçirilýär. Bu mejlislerde mühim çözgütler kabul edilip, ýeti öýkün sowuklama keseliniň öňüne almak boýunça öz wagtyny toplumlaryň çäherler görildi.
Yurdumyzda ýeti öýkün sowuklama ýokanjynyň aralaşmagyna we ýaýramagyna ýol bermelik maksady bilen onuň öňüni almagyň 3 halkaly ulgam döredildi. Raýatlara lukmançylyk gözegçiliginiň 2 tapgyrly ulgamynyň işi ýoly goýuldy. Birinji tapgyrda daşary ýurtlardan gelen raýatlardan barlyk hany nusgalar alınýa. Şondan soňra olar Garabogoz, Türkmenbaşy we Türkmenabaş şäherlerine döredilen karantin zowlaklaryny gözegçilikde saklanýa. İkinji tapgyrda bolsa hassahanalardan öýlerini goýberilen raýatlar ýaşaýan ýerler boýunça maşgaly lukmanynyň 14 günläp gözegçiliginde bolýar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başçylygynda aýratyn howply keteliň öňüne almak boýunça çäreleri güýçlendirmeň çäklerini ähli saglyk goraş idaralarynyň berur lukmançylyk enjamlary, gorag we ziýansyzlandyryş serişdeler test ulgamlar bilen doly üpçün edilendigini belläp, döwlet serkediniň ähli gözegçilik geçiriş ýerlerine serket, migrasiýa, saglyk goraş hemde obagçylyk gulluklarının işgärlerinden we hünärmenleriniň ibarat toparlaryň giýje günni nowaçylygynyň gurulandygyny aýtdy. Ähli idara kärhanlarda ziýansızlandyrma işlerini üpçün etmek boýunça toplumlaryň çäreler ýokary derejede geçirilýär. Ýurdumyzda daşyndan getirilýän we ulanylýan adyk ölümleriniň ýokary hilli hemde howpsuz bolmagyny üpçün etmek boýunça güýçlendirilen gözegçilik tertibi girildi. Paýtagtymyz Aşgabatdaky hemde vilayetlerdaky tuwa kabalarynyň we diskalarynyň goragy güýçlendirildi. Köpçülikligiň habarlaş serişdelerine metbugatda bir urdan zerur maglumatlaryň berilýänini belläp, hormatly prezidentimiz şu ýyl öňüne şäherlerini üpçün etmeň çäklerini vaksinalary satyn almak hemde tapgyrlaryň getirmek işleriniň gurulandygyny aýtdy. Şonuň netijesinde Russiýa Federasiýasynyň Gamaleýa adynaky almy barlyk merkezinde taýýarlanan Kamkovit-Vak ýa-da Sputnik V vektor virusologiýa we biotehnologiýa döwlet ilim merkezi tarapyndan taýýarlanan Epivak korona vaksinalary Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paçalygynyň Adivir kompaniýasynyň AstraZeneca vaksinasynyň şeýlekem Hatay Halk Respublikasynyň Sinovac kompaniýasynyň Coronavac vaksinasynyň ýurdumyzda birlige alnanlygyny we olary getirmegiň ýoly goýulandygyny aýtdy. Häzirki wagtda dünýädäki we sebitdäki häzirki durnukly epidemiologiýa ýagdaýyny göz tutup, ýokanç keselleriň öňüne almak maksady bilen hemde raýatlarymyzyň saglygyny berkitmek, awada milli täýärçilik dowlagyny din jalşyny guramak üçin giňgerini çäreleri we ilat arasynda düşündiriş işlerini geçirmegiň tertibi işlenip taýýarlandy. Öz wagtyna görülen çäreler we ýurdumyzyň halkynyň geçiren ägir türlü işler netijesinde ýeti öýkün sowuklama ýokanç keseliniň döwletimiziň çäklerine aralaşmagyna hemde ýaýramagyna ýol berilmänligini aýdyp bilerdi. Bu urda ýurdumyzdaky ýagdaý kadrlyp hormatly prezidentimiz belledi. Şundan uğralyp şu gün öň girdilen käbir çäklendirmeleri aýyrmak barada karara gelinendigini belläp, döwlet başçylygymyz Saglyk goraş we Derman senaty ministri Aman Nepetow Duranlyş merkeziniň awada ýerleşdiriljek ýerlerini kesgitlemegi, Duranlyş merkezine ministriň özüniň ýol başlyk etmeligini tapşyrdy. Onuň düzümini tasdiklamaly we ornasar bellemeli. Bu merkez giýje günniň dowamyna işlemeliler we ýüze çykan islenlik soraglary gysgaly çözmeliler. Hormatly prezidentimiz raýatlaryň howpsuz din jalmagyny üpçün etmek boýunça çäreleriň meýilnamasyny taýýarlamagy we ony tasdiklamak üçin bermegi tapşyrdy. Şeýlekem döwlet başçylygymyz awada milli täýärçilik dowlagyna ýerleşýän mihmanhanalyň, degişli ministrlikleriň we puwdak idaralarynyň ýol başçylarynyň dowlagyň çägine ýerleşýän mihmanhanalarda we kottejlerde din jalmaga isleg bildirýän raýatlara mihmanhananyň ady, salgysy belli edilen ýollanmany bermelidigini belledi. Hormatly prezidentimiz Duranlyş merkeziniň öňünde durýan wezipeler kesgitlep, olaryň tomut söwrüne awada milli täýärçilik dowlagyny raýatlarymyz üçin din jalşy bökdünsiz guramakdan, işlere gözegçilik etmek üçin Duranlyş merkezini döretmekden, onuň sadyşky işlemegini ýoly goýmakdan, dowlagyň işini dolandyrmaga çäklendirmek edilen döwrüne umumy gözegçiligi amala aşyrmagy we işleri utgoşdurmagy, dowlagyň wagtlaryň işini dolandyrmaga çäklendirmek edilmegi bilen bagly ilat arasynda düşündiriş we wagt nesihat çärelerini geçirmegi üpçün etmekden ibaratdygyny belledi. Täýärçilik dowlagynyň naky deňiz suwuny süýjeji deskada işleriň giýje günni alınıp barylmagyny we deskanyň goragyny bellenlen tertipde güýçlendirilen düzgüne laýyklykda ýoly goýmagy, bu ýerdäki göýek dowlaklary we baglary bökdünsiz biologik taýdan arasalanan suw bilen üpçün etmeli. Dowlakda agyz suw we lagym deskalaryna hemde injener kommunikasiýa ulgamlaryna gaýry goýulmasyz ýagdaýlar ýüze çykan halatda desin işleri ýerine ýetirmek üçin hyzmat ediş gullugynyň giýje günni nowaçylygyny guramaly. Dowlagyň çägine degişli gulluklaryň wekillerinden ibarat bolan gözegçilik geçiriş nokatyny döredip, din jalmaga gelýänlerden degişli resmi namalaryň bolmagyny talap etmeli.
Bu yerdäki mihmanhanalar özlerini degişi bolan ministerlikler we puduk idaralary ýolanmasy resmileşdirilen raýatlaryň elektron sanawyny zowluk dolanyş merkezine we döwlet migrasiýa gullugynyň idaralaryna sanyl gomarkaly günnülik iýermek üçin etmeli. Raýatlary öz wagtynda zowlukdaky mihmanhanalara targyd esasynda ýerleşdirmek maksady bilen bu aradaky maglumatlary web tagypatynda barlamak mümkinçiligini ýola goýmaly. Zowlugy dolanyş merkeziniň mejlislerini geçirip, ýüze çykýan soraklaryň ýerinde çözülmegini gadanmaly. Şeýlekem dolanyş merkezinde jemlenýän maglumat hatawatlary Talyk Goraş we Derman Senaty ministrligine ýerleşýän baş dolanyş merkezine iýermeli diýip hormatly prezidentimiz belledi. We şunun bilen baglykda arasaçylyk işleriniň ýerigderli alınıp barylmalygyna üns çekdi. Zowlugyň çägine döredilen gödäwçilik geçiriş ýerine beýleki ygtyýarly idaralaryň wekilleri bilen birlikde gije gündüz nowaçylyk etmek üçin jogapkar wekili bellemek barada aýdyp, hormatly prezidentimiz döwlet migrasiýa gullugynyň başlygyna gödäwçilik geçiriş ýerlerine zowlukda işlemek we dinç almak üçin barýan raýatlaryň resmi namalaryny, ygtyýarlyklaryň çäklerini gözden geçirmegi we onuň hatawatyny ýöretmegi tapşyrdy. Aşgabat şäherinden we wilayetlerden zowlugy işlemek maksady bilen gelýän raýatlaryň birlige alınmagyna ýerigderli gödäwçilik ýola goýmalylar. Awada ýerleşýän disgarlarda işleýän işgärleriň degişi ministerlikler we puduklyň dolanyş idaralary tarapyndan keskitlenen sanawyny we ýüz tutmalaryna laýyklykda olary ýerli içeri işler idarasy tarapyndan çäklendirmek ýerden düwür üçin wagtlyň ruhsatnama bermegiň zerurdygyny çekip, hormatly prezidentimiz içeri işler ministrine zowlukda ýerleşýän disgarlarda wilayetlerden gelip işleýän raýatlara wagtlyň resmi nama berilenine, olardan döwlet migrasiýa gullugynyň degişi idaralary tarapyndan resmileşdirilýän bellegal şahadatnamasyny talap etmegi, feýagaçlyk zowlugyna girilýän ýerdäki gödäwçilik nokadyny polisiýanyň ýol gödäwçiligi we jemgyýetçilik howpsuzlygy gulluklarının işgärleriniň gije gündüz nowaçlygyny guramagy, zowlukda ýanyn howpsuzlygyny üçin etmegi, içeri işler idaralarynyň işgärleri bellenen tertipde ruhsatnama resmileşdirilen adamlary olaryň şahsiýetini tasdikleýän resmi nama esasynda zowlugy goýbermegini, dinç alş mögsümi döwrüne anyk epidemiologiýa ýagdaýlarynyň uguralyp raýatlaryň agyz burun örtüklerini ulanmaklaryna gödäwçilik etmegi, zowluk üçin ýetlenilen ýürüýti duralgylarda ulaglaryň durmagyny üpçün etmegi hemde bu ýere gelmäge diňe ýürüýtileşdirilen ulaglara ruhsat bermeli we olary ruhsatnama resmileşdirmegi. Zowlukda jemgyýetçilik tertip düzgünni we ýol hereketiniň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin bu ýerde gurnulan video gödäwçilik ulgamyndan netijeli peýdalanmagy we olaryň mümkinçiliklerini giňeltmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz we ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Durdulyeva ýüzlenip, awada ýerleşýän disgarlaryň elektrik energiýasi bilen bökdünsiz üpçün edilmegini ýola goýmagy tapşyrdy. Awada milli feýagaçlyk dowlugynyň kinarýaky çäkleriniň we Hadar deňiziniň suwunyň ekologik ýagdaýyny hemde himik taýdan arasaçlyk derejesini gödäwçilikde saklamagyň wajypdygyny bellep, döwlet başçylarymyz vice-premier Urar Gelliýew dowlugyň çägini ministerlikler we puduk idaralaryna degişli tokoy meýdanlaryna baglara ýydyk edilşini dinç çäklendirmeler döwrüne bir gödäwçilikde saklamagy tapşyrdy. Ministerlikleri we puduk idaralaryna berkitilen bu ýerdäki baglary agrotenki ýydyk işlerini geçirmek üçin ýerur bolan awtologlary we hünärmenleri awada etrap häkimligi tarapyndan namalary resmileşdirmek babatda anyk görkezmeler berdi. Şeýlekem Aşgabat şäherinde we wilayetlerde ýerleşýän feýagaçlyk kärhanalarynyň awadaky mihmanhanalar bilen şertnamalaryň esasy işlemegini ýola goýmak, bu ýerdäki hyzmatlaryň görünüşi barada köpçülik bilen habar berişlerine bildirişleri bermek boýunça vice-premier Mehmedowa birnäçe tapşyryklar berildi. Mundan başga da feýagaçlyk dowlugynyň mihmanhanalarda we disgarlarda wirurlyga görä internet ýa-da optik üsümli aragatnaşyk hyzmatlaryny ýola goýmak, dinç alş mögsüminde hereket edýän dolanyş merkezini aragatnaşyk enjamlary we internet bilen üpçün etmek, şeýlekem awadaky mihmanhanalarda dinç alýan raýatlara söwda hyzmatyny awada söwda merkezine ýola goýmak, bu ýerdäki mihmanhanalarda söwda jemgyýetçilik ýmiti we hyzmat etmek kadrlarynyň bir jaýdyrşyna gödäwçilik etmek babatda degişli ýol başlara anyk tapşyryklar berildi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz awada milli feýagaçlyk dowlugyny dinç alşy guramagyň wagtlyň tertibiniň talaplary barada daşary ýurt döwletleriniň ýurdumyzdaky diplomatik wekilhanlaryny we konsullyk idaralaryny habarly etmek boýunça degişli tapşyryklar berdi. Awada ýerleşýän disgarlaryň daş töweregini dezinfeksiýa arasaçlyk işleriniň geçirilmegi zerurdur diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başçylarymyz dinç alş mögsüminde dowlukdaky sagaldyş dinç alş merkezlerine lukmançylyk otoglarynyň taýyşly işini ýola goýmak, kömek gullugynyň hemde tejribeli Talyk Goraş işgärläriniň nowaçlygyny guramak, bu ýerde zerur bolan Derman we Talyk Goraş maksatly terişçileriň ýeterlik bolmagyny gadanmak, dermanhanalyň iş tertibini güýçlendirmek,
Abada şipaxanasyna gelýän raýatlary pasporty, ýaşaýan ýeri boýunça saglyk öýlerinden berilýän şipaxana kartasy, COVID-19 test barlygyndan geçenligi barada kepirnama, şeýlekem koronawirusa garşy tanjymalaryndan tasdiklayan resminama esasyna şipaxana barmagy we bijerge almagy ruhsat bermek. Hadar deňiziniň suwunyň ekologiýa we sanitariýa epidemiologiýa ýagdaýyna zowlagyň çägine yerleşýän suw süýjüji deskady, onuň arasaçlyk goragy zowlagyny, şeýlekem beýleki deskalarda we deňiziň suwa düşülýän we diň jalynýan ýerlerine arasaçlyk ýagdaýlaryna gözegçilik etmek. Duranlyş merkezine, İçeri işler ministrliginiň hem de döwlet migrasiýa gurulugynyň degişli idaralaryna COVID-19 garşy tanjym edilen adamlaryň sanyny, elektron görünüşini günnülük bermegi üpsün etmek babatda bir näçe görkezmeler berdi. Yurdumyzyň epidemiologiýa ýagdaýyna günnülük seljerş işlerini geçirmek we ony bir güdegçilikde saklamak wajypdyr diýip hormatly prezidentimiz keselleriň gaýramana garşy görüşýän adatdan nyşary toparyň göçme mejlisini jemledi. Hemde öňde durýan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzuw etdi. Soňra yurdumyzyň vilayetleriniň häkimleri çykyş edip, häzirki döwürde sebitleri durmuş yksadydan ösürmek, owamly maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek bilen bir hatarda Tomutky din jalşy mögsümine görülýän taýýarlyk işleri barada hasabat berdiler. Bellenşýäli vilayetleriň sagaldyş din jalşy merkezlerine degişli taýýarlyk işleri ýaýlanlandyryldy. Olaryň çäklerini keselleriň gaýramana garşy geçirilýän şäherler möhüm orna elýär. Hormatly prezidentime de hasabatlar dinläp, koronawirus ýokunçynyň ýaýramagynyň öňüne şäherleriniň özünün oňun netijesini berýänini belledi. Şununla baglykda Tomutky din jalşy mögsümine tagaldyş din jalşy merkezleriniň işini talaba laýyk guramak boýunça zerur tagallalaryň edilmeligini aýtdy. Yurdumyzda adamlaryň saglygy, olaryň amatly din jalmagy bilen bagly meselelere möhüm ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu gurda alınıp bolýan işleri hemişe Ünüs merkezine saklamagy tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz yurdumyzda alınıp bolýan gurulşyk işleriniň ýagdaýy bilen gyzyklanyp, bu wagtda hatabat bermek üçin gurulşyk we binagarlyk ministri Gannymowa söz berdi. Ministr häzirki döwürde yurdumyzda medeni durmuş we öňümçük maksatly deskalaryň gurulşyklaryny alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, aýratynda mukaddis garaşdyrylmanyň şanly 30 ýyllaryň hormatyna ulanmaga berilýän deskalardaky işleriň depkinlerini ýoklandyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Döwlet başçylygynda hasabat dinläp, gurulýan deskalardaky aýratynda şanly senler münasibetli ulanmaga berilýän binalaryň öz wagtynda gurulmagynyň, olarda ýokary hil derejesiniň üpsün edilmeginiň möhüm talap bolup durýanyny aýdyp, bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentime de öňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzuw edip, birden ugrady. Soňra hormatly prezidentimiz dikçörde uçuşy amala aşyryp, awada milli syýahat çyklygyny awadanlaşdyrmak we onuň düzümini ösürmek boýunça alınıp bolýan işleriň barşy bilen tanışdy. Hadaryň ekologiýa taýdan arassa kenaryna emele gelen syýahat çyklygy öz çägini giňeldip, halkary ähmiýetli din jalşy zowlagyna urildi. Döwlet başçylygymyz uçuşyň dowamyna awadaanyň Tomutky din jalşy mögsümine taýýarlyk derejesi bilen gyzyklandy. Ýabaňlandyrylan özgertmeleriň netijesinde Hadar deňiziniň ekologiýa taýdan arasy kenary gaýtalanmajak keşibe eýe boldy. Bu ýerde köp sanly şipaxanalar, medeni din jalşy we sport toplumlary işen kerek edýär. Olar her ýyl ýurdumyzyň ýakly günjeklerinden köp sanly din jalyanlary hem-de daşa ýurtlardan mihmanlary kabul edýär. Döwlet başçylygymyz Hadaryň bejer şäheriyetli türkmen kenaryna bina edilýän syýahatçyk deskalaryny, olaryň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylyşyny, bu ýerleriniň tebigy aýratynlyklaryny senledi. Hormatly prezidentimiz Guşçor berentlikden Hadaryň kenar ýakasynyň ajaýyp günjeklerini, zowlagyň çägine bina edilýän kottejler toplumynyň gurulşynyň tinledi. Deňiziň kenaryna dürli maksatly binalaryň, kottej toplumlarynyň tassamlary taýýarlanyna, ekologik ýagdaýlar, ýerli tebigatyň aýratynlyklary hem-de has oňoýly we özüne çekici gurulşyk döretmäge häzirki zaman talaplary nazara alınýar. Onuň özi bina edilýän deskalara diňe bir berklik we ulan şäheriyetlerini eýdem ýerli tebigat bilen güzelligi we sadaşygy üpsün etmäge gönükdirlenler. Döwlet başçylygymyz beý wezipeleriň möhümdigini çekip, Hadaryň kenar ýakasynda ýaýlandyrylan işleriň toplumlaryň esasda alınıp barylmagynyň zerurdygyny belledi. Hormatly prezidentimiz dikçörden Hadaryň kenaryna täze senagat ulag aragatnaşyk toplumlarynyň gurulşynyň barşy bilen tanışdy. Şol gurulşyklaryň ataryny tutuş Merkezi Aziýa sebitiniň iri logistika merkezine öwrülmegine gönükdirilen Türkmenbaş şäherindäki halkara deňiz menzili bar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň baş deňiz menziliniň täze terminallaryny we beýleki deskalaryny bina etmek boýunça işler tamamlaýyş tapgarda alınıp barylýar. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmenbaş şäheriniň halkara howa menziline geldi. Döwlet başçylygymyz Balkan vilayatyna bolan iş saparyny tamamlap, paýtagtymyz Aşgabat şäherine tarap ugrady.
Asalymdan hormatly prezidentimiziň uçary paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip gonni. Üniversite Türkmenistan prezidentinin gol çeken resmi namalarından tanış edýäs. Ýurdumyzda eksporty gönüklerini harytlary öňürýän hususy kärhanlary we telekeçleri höwetlendirmek, olaryň bähfitlerini goramak we harytlamydan daşary ýurt bazarlaryna bäsişi ukypylygyny ýokarlandyrmak, şeýle-de eksport edijilere golluk bermek arkaly eksportyň meşhurlaryny artdyrmak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary görçekdi. Resmi nama laýykda Türkmenistana getirilen we öň şäherlerinden daşary alınıp gidilende gümrük paşlary tölenmeýän hemde gümrük paşlary bellenýän harytlaryň sanawyny we gümrük paşlarynyň meşhurlaryny tasdiklamak hakynda Türkmenistan prezidentiniň 2008-nji ýylyň 27-nji iýulynda çykaran 9925-nji kararynyň 2-nji, 3-nji we 4-nji goşunlaryna sanawlary girdilmedik. Ýuridik şahsy döretmeden telekeçilik işi bilen meşgullanýan fizik şahslar, hususy telekeçilen we fiziki şahslar el goşundan başga Türkmenistanyň çäginden daşary alyp gidýän harytlar üçin şeýle harytlaryň gümrük bahasynyň 100-den 2 bölegi meçhurdy. Bellenen gümrük paýyny 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan ýatyrmak belenildi. Şeýle-de resmi nama laýykda döwlet eýetçiligine degişli bolmadyk ýuridik şahslar hem ýuridik şahsy döretmeden telekeçilik işi bilen meşgullanýan fizik şahslar hususy telekeçileň öz öňüren harytlaryny we önümlerini şeýle-de döwlet eýetçiligine degişli bolmadyk ýuridik şahslardan we ýuridik şahsy döretmeden telekeçilik işi bilen meşgullanýan fiziki şahslardan hususy telekeçlerden ilatdan satyn alan harytlaryny çygymalyny eksport etmek bilen bagly şertnamalar eksport edijiniň islegine görä birja sowdalaryna gatnaşyp ýa-da gatnaşmadan baglyş bilinär. Maliýe we Ykdysadyýat ministrligine, döwlet gümrük gullugyna, döwlet haryt şygymal birjasyna, Adalet ministrligi bilen birlikde karardan gelip çykýan üýtgetmeleri we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyny girdimek baradaky teklipleri bir ay möhletde taýýarlamak we ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe Türkmenistan prezidentiniň bilim siýasatyny durmuşa geçirmek, ýaş nesillerimiziň döwrüwe bilim terbiýe almagy, hemme innowasion tehnologiýalaryny başgarýan geň gödetmeli hünärmenler bolup ýetişmek üçin amatly şertler döretmek, şeýle-de ýurdumyzyň umumy orta bilim berýän mekdeplerini 2021-nji 2022-nji okuw ýylyna 1-nji synpy okuwa kabul edilýän okuwçylary kompýuterlary sowgat bermek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary görçekdi. Resmi nama laýykda Bilim Ministrligine Türkmenistany öňürlen 161.739 tane kompýutery satyn almak, 2021-nji ýylyň 25-nji awgustyna şeýle bilim idaralaryna gurnamak hem olary çeýniki hyzmat etmek barada agzybirlik telefamaty bilelikde kärhanasy bilen şertnama baglaşmaga ygtyýar berildi. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny mundan berägen potuladanmak, halkymyzyň rızkyny we adyk garaşdyrmyzyň keperi bolan bugdoýyň öňürleýän meçhurlaryny ýygydarly artdyrmak, ýetişdirilene galy hasylyny gysga wagtyň içinde hemme ýetkese de ýygna almak, şeýle-de galy öňürjiler bilen hasaplaşyklary wagtyny geçirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary görçekdi. Resmi nama laýykda ösürlip ýetişdirilene bugdoý hasylyny çalt we ýetkese ýygnamak, ammarlara we elevatorlara bökdönüşde daşamak, hemme däni öňürjiler bilen hasaplaşyklaryň wagtyny ýokary derejede gurulmagyny üpçün etmek üçin Türkmenistanyň 2021-nji ýylda galy ruhny guramaçylykly geçirmek boýunça döwlet topardyrdyrly. Onuň düzüme tasdiklandy. Owy hoşuluk we daşky uşagy goramak ministrligine ýerlerde däne kombaýnlaryna çeýniki hyzmat etmek işlerini talaba laýyk gurmak arkaly urok möhsümini olaň öňürjilikli we bökdönüşde işlemegini üpçün etmek tapşyryldy. Türkmen Awtologary Agentligi owy hoşuluk we daşky uşagy goramak ministrligi bilen şertnama baglaşmak esasynda ýygnalan bugdoý hasylynyň meýdanlardan kabul edişini gotlaryny, şeýle-de ammarlara we elevatorlara wagtynda hemme ýetkese de daşalmagyny, ulug serişleriniň bökdönüşde we ýokary netijeli işlemegini üpçün etmäge borçludyr. Bugdoy kabul edişini gotlaryny hemme ammarlara, şeýle-de elevatorlara daşamakda beýleki ministrliklaryň we pudoklaryny dolandyryş edaralarynyň, şeýle-de hususy eýetçilikdäki awtolog serişlerini şertnama esasynda peýdalanmagy, owy hoşuluk we daşky uşagy goramak ministrligine ygtyýar berildi.
Indi bolsa hormatly prezidentiň adyna giren hatlan tanşa diýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Merkulewич. Gazakstanyň adyndan hemem öz adymdan size Türkmenistanyň halkyny mukaddes urada bayram bilen tüýsürükdiňizden. Hormatly Gurbanoğlu Merkulewich. Çäksiz ýaşlygy hemem rehim şepady we senen şu mübarek günlerde size berkjan saglyk, egsilmez güýç haýrat, ähli asly başlanýyşlaryňyň üstünlikli durmuşa geçirmegini, doganlyk Türkmenistanyň her bir maşgaly ojagyna awadançylyk hemem rowaçlyk arzu edýän. Bilelikdäki taýlarlar netijesinde Gazak Türkmen strategik hyzmatdaşlygynyň miýdemiz dostluk, hoşniýetli goňşulyk we birek-biregi gollamak ruhuny mundan bilägen sadaşly ösçekdigini ananýan. Gudraty güýçli Allah Taala dua dileglemede hemem asly işlemede kabul etsin. Geljeki urada aýna çende awadan we asuda durmuşy peşgeş bersin. Urada bayramy gutly bolsun. Hormatly moklan Kasym Jobar Tokayew, Gazakistan Respublikasynyň prezidenti. Hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň 140 ýyly münasibetli Ak şäherim Aşgabat adly täze ajaýyp kitabyny halkymyza sowgat berdi. Döwlet başçymyzyň Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabynyň tanışdyryş dabarlary Türkmenistanyň mali we ykdysadyýet hemem ulug we aragatnaşyk toplumlar tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň mali we ykdysadyýet toplumynyň geçiren tanışdyryş dabaryna gatnaşjylary Aşgabatyň 140 ýylynyň öňýände Türkmenistandara şeýle ajaýyp kitaby peşgeş beren üçin milli ýermizde tüýsürekdigini hoşallyk sözlerini aýdyp, munun berýägeme dürüjlük üstünliklerini arzu etdiler. Çıkışlarda täze serum hormatly prezident bilen ulary meşhur kitaplarynyň hataryny artdyran we bu ýysun şömelendi. Hemem şu münasibetli milli ýerimiziň adyna gutly sözler aýdyldy. Täze kitabyň ajaýyp mazmuny çeperçilik taýdany bedelşi, çapxana işleriniň hem ýokary derejede ýerine ýetilmegi oňy täsirligini hasam artdyrýar. Dabarda çykşanlary bu kitapda döwlet başçymyzyň watanymyza, paýtagtymyza, mehriban halkymyza söýgüsiniň beýan edilýänini aýratyn nagtadylar. Milli ýerimiziň kitabyň başynda akyllar şahyrymyza Matmuly Pragynyň şygyr feterlerini ýüzlenmegi, nusgulyk edebiýatymyzyň nesilleri baglanşdyrýan uly güýjüni aýan edýär. Kitabyň Aşgabatda Agardy ulary amala şeýatly 2-nji bölümini milli ýerimize Agardy ulary Ak şäher sözlemleriniň manysyny düşündirmek arkaly halkymyzyň gowy niýet tutunmak hakyndaky anamyny beýan edýär. Kitapda ählimiziň söýgüli şäherimiziň üýtgeşik gözeligi açyp görkezilýär. Suratlary dörejlik duýgular bilen saýlanyp alyp paýtatymyzyň taryhyny, şununy hemem geljegini beýan edýär. Täze kitapda berkarar döwletimiziň bagtyarlyklarını paýtatymyzda ösürmekde gazanlan üstünlikler hakynda jekmejek gurrun görülýär. Kitaby okuyan okuyjy häzirki zamanyň gurulşyk inženerçilik işleri, hyzmatlary ulgammabatdaky täze düşünjeler bilen tanyş bolýar. Ýurdumyzyň baş şäheri oň ýaşaýjylarynyň ýürekden söýgüsiniň janly mysallary. Ak şäherim Aşgabat adly täze kitap bolsa, paýtatymyzyň şanly 140 ýyly münasibetli milli ýerimiziň halkymyza ajaýyp peşgeşdir diýilip aýratyn bellenildi. Hormatly prezident bilen Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabynyň ýurdumyzyň ulug we aragatnaşyk toplumynyň guramagyna geçirilen tanışdyryşda barasam hasam täsirli boldy. Onu çykşadanlary mehriban watanymyza ýene bir şatlykly waka. Hormatly prezident bilen Ak şäherim Aşgabat adly çuňgur peýham paýhada ýurlan täze kitabynyň neşr edilip, oňa agbyr halkymyza sowgat edilmek münasibetli gahrman arkadamyda gutly sözlerini aýtdylar. Çıkışlarda gahrmanlar xidamyzyň dana paýhatynyň dören täze kitabynyň watanymyzyň ýüregi, Aziýanyň merjen şäheri Aşgabatda bolan beýik söýgüni hemem bu ýysunjy barha joşdurýan bellenildi. Hormatly prezident bilen giň dünýä garaýşly paýhatynyň dören täze kitap bagtyar netillemede agdybirlik, watan söýjülük, insanperwerlik, halalyk ruhuny terbiýelemekde. Watandaşlarymyzy berkarar döwletimiziň gülle ösmegi uruny beýik işleri ruhlandyrmakda möhüm ähmiýete eýdir. Bular barada aýtmak bilen çykşadanlar gahrmanlar hyzamyzyň Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabyny paýtatymyzyň tutuş sebäpden hemem dünýäniň üçindäki taryhy ähmiýeti, ajaýyp hemem öz boşly binagarlyk sunuty, berkarar döwletimiziň çuňgur oýlanşykly içeri we daşary fiýaty, Türkmen halkynyň şöhraty taryhyndan şu närçenli agdybirlikde dostlukda Aşgabaty ösürmek urunaky merdana zähme söýür hakynda çuňgur manary tesirleň jemlenen ünitçekdiler. Kitapda paýtatymyzyň günnüzki hemem agşamky owadan görnüşlerini düşürlen suratlaryň, şeride äli moşur öwüşgünli gözellikleri besenen Aşgabatyň ajaýyp künjekleriniň suratlaryny ýerleşdirmegi oň ähmiýetini hasam artdyrýar.
Mehriban arkadamydan Ak şekerim Aşgabat adlı täze kitabynyň tanışdyrylışda barasy Türkmenistanyň Gydyr Ýarmay Milli Jemgyýetiniň gurulmagyna geçirilip, olu ýokary ruhanyetlige besenli. Şugun Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna Sultan Sanjaryň taryhy keşigi Türkmen halkynyň parahatçylyk, hoşniýetli, dostluk taglimat atly utgoşdurylan görnüşde halkara dörejilik duşy geçirildi. Daşary işleri bilim ministrlikleri, hemem Ilymlar Akademiýa tarapyndan halkara parahatçylyk we ynanşmak ýerine çäklerini gurulan şäher türkmen alymlary hemem hünärmenleri, şeýlede olaňy dünýäniň onurça ýurtlarynyň burun kärdeşleri online görnüşde gatnaşdylar. Döwleti berkitmek, alymy medeniýeti, ykdysadyty ösürmek boýunça işler bilen şöhrat gazanan, hemem milli sevgi we halkara derejesindäki dostlukly gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna uly goşan Sultan Sanjara başlanan halkara forum 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygy we ynanşmagyny watan edip aglandyrmagyna baglykda aýratyn ähmiýete eýe bolýar. Ösüşiniň täze taryhy döwrüne garaşdy hemişelik bir tarap Türkmenistan, beýleki döwletler bilen bilelikde dostluk we raýdaşlyk ýollaryny gurup, ählimun parahatçylygy ynanşmagy we durnukly ösüşip oturulmagy ýardym edýär. Bugün biziň ýurdumyzda sevgiň ikrar edilen aralaşdyrýyş hemem ýeri medeni merkez bolmak bilen ösüşiňe bilelikde nusgalarynyň bir hökmüne beýik ýüpek ýolunda keldip, giň hyzmatdaşlygy hemem alymy alşmalara taýýar bolan görkezýär. Öz misalyny medeniýetlere baýlaşdyrmaga çağırýar. Ansan perwer hyzmatdaşlygyna giň edilmegi dünýä halklarynyň taryhyny hemem medeniýetini, görnükli şahsiýetleri şol sany beýik türkmen hökümdary Sultan Sanjary hemem oň eýamyny hemme tarapyny öwrenmegi, şeýle dünýä ýaratmaga ýardym etmeliler. Bu pikir halkara derejelik tuguşunyň esasy mowdugyna urly. Çykyş edenler adamlaryň ruhy mirasynyň köklerini öwrenmekde hemem aýagly saklamakda halkara formunyň ähmiýetini belediler. Natalşy ýaly alam hemem medeniýet jemgyýetçilik ösüşiniň esasy güýji bolmak bilen türkmenligiň şöhratly ata-babalary, ýeri kitaphanalary hemem alymy merkezleri döredipdirler. Obserwatoriýalar açypdyrlar, sunugaty ösüripdirler. Bu temada Türkmenistan prezidentiniň parahatçylyk dörejilik başlanýşlary, Sultan Sanjaryň ruhy mirasy, Seljuklaryň taryhyna parahatçylyk we ynanşmak pikirleriniň beýan edilişi, Seljuk sultanlarynyň parahatçylyk söýjülük we insan-perwerlik ýürürgleri ýaly çykyşlarda öz beýan tapdy. Olaň awtorlarynyň belleýişleri ýaly Türkmenistan hemişe adamda sivilizasiýasynyň strategik merkezleriniň biri bolup durýar. Bu ýerde ajaýyp paýtahtlar bolan beýik imperiýalar dörep, olaň uly gymmat hemem umum adamzat ähmiýetine eýe bolan ýadgarlyklary UNESCO-nyň bütün dünýä mirasy sanawyna girdirildi. Sultan Sanjary mer we beýik imperiýanyň paýtagtyna öwrýär. Bu ýere diňe galalary, köşkleri, meçitleri gurmagy mümkinçilik beren genji hanynlar däli, eýsem musulman dünýäsiniň akylları, şahyýlar, suratkeşler hemem binagarlar gelip nesiller üçin öçmejek eserlerini goýdular. Şol döwri hakyky medeniýetiň gulläwsen döwri diýip atlandyrylýar. Binagarlykda hemem şekilleniş sunatynda marguşlygyň gazananlary, olaň seneçilik sunatynyň derejesi, döredin syýasy ulgamy, hemem dini taglimaty olary adamzadyň ösmegine ýol açan gadymy günleriň esas halklarynyň hataryny goşýar diýip çykyş edenler belediler. Sultan Sanjaryň hükümeti barada ilkinji maglumatlary orta asr awtorlaryň işlerine duş gelýär. Merwi 13-nji asyryň başynda Mongollyň şulaşyndan öňgören meşhur arab syýahatçy hemem taryhçy Yaqub al-Hamawi bu desgabarda şeýle ýazypdyr. Oň üstünde bir günlük ýol aralykdan görnýän mawy gümbez bar. Sultan Sanjaryň hükümeti asyrlaryň jümüşinden öňkü beýikligini suwutnamalaryny bede getirdi. Binagarlyk pikiri dogry saklanyp galmadygan bolsa, baý bedeg işleri, şeýle şol döwre görä batyrgaý dörejilikli çödügütler, bu sebäpde binagarlyk sunatynyň ýer döwrüden bäri kemilleşip gelýänini aýdym görkezýär diýip foruma gatnaşyjylar belediler. Bu duşuň möhümdigini bilip, oňa gatnaşyjylar şol ýaly şäherler halklaryň arasyndaky dostlugy berkitmäge kömek edýär. Hemem alymyň medeniýetiň, jemgyýetiň öňünde durýan häzirki zamany wajyp meselelerini çözmäge giň ýol açýar diýip biragdan makuldylar. Halkara dörejilik duşuna gatnaşyjylar hormat prezident we alymy we medeniýeti ösürmekde, insan-perwer ulgamyny halkara gatnaşyklary işleňleşdirmekde alyp barýan syýasat üçin çuňur hoşallyk sözlerini aýtdylar. Halkara dörejilik duşunyň ahyryny oňa gatnaşyjylar Mehriban arkadamynyň adyna biragdan ýüzlenmek kabul etdiler. Paýtagtymyzyň 140 ýylynyň hormatyna geçirilýän ekologiýa şäherine halkymyzyň aýratynam ýaşlaň işleň gatnaşmagy, döwlet başlymynyň taýlaty bilen ýaýwanganlaryny giň şöyle şäherleň giň gollugy münasip bolýanynyň aýdyň beýany urly. Giň şöyle şäher münasibetli guralan dawarlary hemem köpçüliklerini velosipedli ýürüşi. Aşgabat şäheriniň bagtyarlygy etrawynyň hemem daşowdur aýtynyň ýaşaýjylary gatnaşdylar.
Daşuut şehrine giýinden ýaýwanlarlan hemem Türkmenistan parahaçylygyny öňşman watan ýylynyň ruhy bilen davralary bilen munasabat goşuny şanyna garaşdyrdyň 30 ýylyna hemem Aýak şehrinde Aşgabatyň 140 ýylyna başlanyny şunu kiçärleri şehriň ýaşaýjylary hemem mehmanlary dürlüklerde zähmet çekýän Bagtyar raýatlanmady Talip ýaşar hemem beýle köp sanly adamlar öz islegleri bilen gatnaşdylar. Öz ösüşünün täze berendiklerine tarap bedew wadilen barýan döwletimizde şuňy ýaly başlanyşlaryň ähli halk tarapyndan dolu gollanýanlygy ýürütip belenmäge munasipdir. Beden terbiýany we sporty ösdürmek, ýurdumyzda ekologiýa awadançylygyny gorap saklamak, hemem kämilleşdirmek döwlet syýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň biridir. Biri bilen ören sadaşlyk gurulany şuňky dawarlary bu wagtda täze üstünlikler tarap önämli barlýanyny ýene bir gedek suwd etdi. Türkmenistan prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysadyny sürmegiň maksatnamasyna da güneşli diýarymyzyň ekologiýa awadançylygyny hemme daşky uşagy gorap saklamak, şeýle-de bu wagtda anyk işleri durmuşa geçirmek gözeňde tutulandyr. Ir seherden badalanan şäherleň ruh wenetlik hemme sagdynlyk ýurdu bolan Türkmenistan döwletimiziň häzirki keşiflerini ören sadaşlyk utgaşan pursatlary baý bolanyny bellemek diýsen ýakymlar. Şäherleň dowamyna Bagtyar ýaşaýjylaryň oňoýly diýinjamaklar üçin ödürilen şertlerden ýokary derejede peýdalanýanlyklaryny, ekologiýa taýdan arasy uly ferişet bolan velosipedlaryň hyzmatynyň ýygydarly peýdalanýanlyklaryny, urulýan köp sanly medeni şäherlere işen gatnaşýanlyklaryny, hemem ulardan lezzet alýanlyklaryny görmek boldy. Şawadyň boýundaky şäheriň görkana ýollaryny hemem olaň ýan ýodalaryny, aýdymsaz merkezlerine geçirilen şäherler her bir adama asudy diýarymyzda bolany gowunç buýsan jartyrdy. Şol ýerde medeniýet hemem sunudy işgärlerine gatnaşmaklaryna gurulan medeni şäherler aýratyn täsirli bilen tapawutlandy. Joşunly aýdymlar, göwün götürjü tanyslar hemem halk dörejilik çykyşlary, şuňy çäre gatnaşýan adamlarda uzak wagtlap ýatdan çykmajak ýakymly täsir galyrdy. Ulaýatyň türegünleriniň hemem sport söýjleriniň çykyşlary bolsa bu görnüşiň üstüne ýetirdi. Bulan ählisi Mehriban akadamynyň ähli başlangyçlarynyň dolu gollanýanyny, hemem şol başlangyçlaryň ýerine ýetilmegine munasip goşunt goşmak baradaky bütün maksadyň her bir adamy gurşap alýanyny bütün aýdynlyk bilen suwd etdi. Daşuw şäheriniň gözellik sadaşyna munasip öwüşgünçä ýany akyllar şaýhyrymyda Magtymur Pragynyň ýadygarlygynyň ýanyna geçirilen dawarlar şuňy çäreleň munasip jemlenmesi boldy. Türkmen halkyny agdyrlyk hemem jewsige çağıran akyllaryň medeni mirasy nesiller üçin mektep bolup durýar. Bu ýerde ýanynyň aýdymsazlary beýleki medeni çykyşlar gahrmanlar hyzamynyň tüý sürekden söýýän Mehriban halkynyň baky bagytyň gujugyna ýaşaýanynyň wasp bolup ýanlandy. Hormatly prezident bilen ýurdumyzda velosiped sportyny ösdürmek baradaky başlangyçlarynyň barhary waşanýanyny, hemem ekologiýa taýdan arasy bir ulugyň ulanýanynyň barha köpçüliklerini häsiýetde ewolýanyny bellemek diýsen buýsançydyr. Her gün bolşaýaly şuňky dawarlarda da müň özi bütün aýdynlyk bilen görünýär. Dürli ýaşdaky adamlaryň diňe bir sportyň bu görnüşi bilen meşgul bolman, eýsem ony uly ferişet hökmünde günnelik ulanýanlyklaryny bellemek möhümdir. Seyl baglaryna hemem seýilge ýakarda diň jaş meýdançalaryna, ýaşaýşy toplumlaryna medeni köpçülik şäherlerini geçirmäge niýetlenen ýürüýte meýdançalarda şäheriň gözel künjeklerini Bagtyar raýatlandyrmyşynyň ýatdan çykmajak günlerini öwrleýän bagtly pursatlary adamlaryň ruh berendligini hasam artdyrýar. Şoň üçin berkarar döwletimizden Bagtyarlyk döwrüniň her bir üçin milli liderimizde aýdylýan alkyş sözleri halkymyzyň ýüregi owazy bolup ýanlanýar. Ekologiýa şähereti Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrafynda dowam etdirilýär. Sport şäheretine köp sanly adamlar gatnaşdylar. Şol sany Talip ýaşar etrafyň jemgyýetçiliginiň ýaş nesliň wekilleri goşuldylar. Şeýle şäherleri etgaty maksatdan başga da jemgyýetiň taýlalaryny birleşdirmegine, adamlaryň sagdyn durmuş parahatçylyk we ýaraşykylyk, dürüjülük hemem hoşniýetlik ýürüleriniň töweregine hasam berk jewi seçmene ýardym edýär. Hormatly prezidentiň notysy velosipedli ýürüýüşleri adamlara tebigaty ýakyn bolmagy, oňy gözelliklerinden lezzet almagy ýardym edýär. Biziň ata-babalarymyz hemişe mehriban tebigatymyz bilen sadaşykda ýaşapdyr. Onuň güýç kuwat hemem dürüjülük ilhamyny alypdyr. Bulan ähli mehriban halkymyzyň günnelik durmuşynda hemem bayramçylyklaryna, parasatly diýipdi solaryna, baý halk dürüjüligine, ajaýyp sunudy serlerini öz beýan tapdy. Bugun tebigaty aýawly garamak milli öz bolşulugyň möhüm ýüreläriniň biri bolmak bilen döwlet syýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň birine urulýar. Ekologiýa şäheretine piýada gelen jetmek halaýandan goşulan olan belemeler, ýer-säher bilen gözellikler syňlamak, piýada ýürüýüşde jan saglygyny berkitmek bu şäheriniň özündedir.
Köpçülüklerini ekologiya çäretine gatnaşyjylary Aşgabat binasyna paýtagtymyň 140 kilonyň hormatyna guralan dawra gatnaşdylar. Çykyşlarda Türkmenistanyň saglygyny berkitmek, köpçülüklerini beden terbiyany hemem sporty ösdürmek, ýurdumyzda amatly ekologiya ýagdaýyny döretmek meseleläriniň hormatly prezidentimiň döwlet siýasatynyň ileri tutulýany urdugyny taly. Milli ýyldyrmyň Ak şäherimi Aşgabat adly täze kitabynyň şanly sene münasibetli watandaşlarymyza ajaýyp sowgat bolany beleni. Bu kitabyň sahypalaryny paýtagtymyň geçmişi hemem şuny, ony mundan belägem ösdürmegiň ýollary öz beýan tapdy. Aydymlarda berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwri, döwlet başçymyň başçylygyny, döwletiň hemem jemgyýetiň durmuşynyň ähli ulgamlaryny, şol sahana sporty gazanlan üstünlikleri, hormatly prezidentimiň watanymyzda gullady ösdürmäge hemem halkymyzyň awadançylygyny üçetmäge gönükdirligi parasatly siýasaty, milli tenamamyzyň şanly taryhy teneleri ruh berentlik bilen wasp edildi. Hormatly alymlar, Orta ýurdumyň unaýtyna we paýtagtyň Aşgabatda 14-nji maýda saat 20-den 15-nji maýda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanşyryň. Balkın unaýtyny ütkap bilen burtgal bu nordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 18-20 gradus, gündüzine 27-32 gradus, kenary etraplaryna 23-28 gradus maýl bolar. Ahir ulaýatyna Alken burtgal Demiralky nordan teleskopda 7-12 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 15-20 gradus, gündüzine 27-32 gradus maýl bolar. Mara welaýatyna Adkem burtgal Demiralky nordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 12-17 gradus, gündüzine 27-32 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyna Adkem burtgal Demiralky nordan teleskopda 94 metr käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 13-18 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýl bolar. Daşuwut welaýatyna Adkem burtgal Demiralky nordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 12-17 gradus, gündüzine 27-32 gradus maýl bolar. Paýtagty Aşgabatda Adkem burtgal Demiralky nordan teleskopda 7-9 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 17-19 gradus, gündüzine 29-31 gradus maýl bolar. Ýurdumyzda maý aýynyň 15-ine magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmany başlaýar. Idi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň hadydan 9 törum artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini uranmagy. Şeýle heme ýaz paslynda howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazar alyp, pasaly göräge inmegi maslahat berýär. Mehriban ilaşlar, bu düzgünleri berip berjay etseňiz, ýylyň islenlik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe aty watanma Türkmenistan ähli babatlarda ösüşýär. Ähli ösüşýän ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam çyndyr. Hoş sag bolun, edileşer.